Pakistan'ın Karachi şäherinde şäyi musulmanlar alyp barýan awtobus edilen hüjüm zerarly azyndan 43 adam öldü we 24 adam yaralandy. Resmiýetlerin we şaýatlaryň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä 6 mototsiklde gelen yaragly adamlar awtobusy oka tutupdyr. Premier ministr Nawaz Sharif hüjümi Pakistanda durnuksullygy tutaşdyrmak boýunça synanşyk diýip adlandyrdy. Şeýle-de Pakistanda Khyber Pakhtunkhwa Tira taýpalar regionynyň bary etrafynda gyzlar üçin orta mektep gaýtadan açyldy. Mektep islam söwüşçiläriniň haýwatlary astynda 6 ýyllap ýapyk saklanypdy. Regionda 2009-njy ýylda hökümetiň başlanan harby operasiýalarynyň ýany müňler adam öz öýlerini terk edipdi. Resmiýetler söwüşçiläriniň indi regiondan çykarylanlygyny we 22 000 çemeti maşgalanyň öz öýlerine dolanyp barandyklaryny Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdylar. Kırgızstanda serket gözegçiligi üçin ýörite enjamlar ýurdun Ewraziýa ykdysady birleşigine goşulmagy bilen baglylykda Bişkegiň Manas howa meýdanyna gelip gowuşdy. Orsiýet sanitar we veterinar barlyklary niýetlenýän enjamlar üçin $200 million möçberde pul çykardy. Bu enjamlar serketdäki barlyk geçiş nokatlarynda ýerleşdiriler. Kırgızstan geçen hepde gümrük birleşigine agza boldy we Orsiýetiň Belarusyň, Gazakstanyň hem Ermenistanyň hataryna goşuldy. Gazakstanda gazak dilinde okumak üçin körlere niýetlenen täze gural Almatyda köpçülige hödürlendi. Maýyp adamlar bu guraly öz kompýuterlerine çatyp tekstiň mazmunyny dinläp bilerler. Diňe bir Almatyda 4000 çemeti kör adam hatap alındy. Gazakstanda olaryň sanynyň azyndan 20 000 çemeti de gaýdylýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.